Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in başlyklyk etmeginde geçirilen ýokary derejeli duguşygy Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyny agda ýurtlaryň, sinçi ýurtlaryň, dialog boýunça hyzmatdaş ýurtlaryň döwlet hemde hökümet başçylary, iri halkara guramalaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping duguşygy açyp çakylygy kabul edenlikleri üçin hemmeleri hoşallyk bildirdi we Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy goşmak formatynyň aýratyn ähmiýetini belledi. Soňra foruma gatnaşjylara söz berildi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň şu gedekki sammitine hormatly mehman hökmünde gatnaşmaga çakylygy bildirilen mehmançyllyk hemde işlemäge döredilen ajaýyp şertler üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylary Türkmenistanyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitlerine hormatly mehman hökmünde gatnaşmagynyň köp ýyllyk asyrly däbi öwrülendigini, munyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge hemde çuňlaşdyrmaga özara gyzyklanma bildirilýändigine saýatlyk edýändigini aýtdy. Bellenilýär Türkmenistan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna we onuň alyp barýan işine uly hormat goýýar. Biz Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň kontinental we global proseslerdäki döredüjülikli ornuny, häzirki zaman dünýä gurulşynyň adalatly we deň agramly ulgamly döretmäge goşan uly goşandyny belleýär. Şuň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitiniň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy goşmak formatyndaky mejlisiniň dowamyny Xitay Halk Respublikasynyň başlygy hormatly Jenap Xi Jinping täze halkara ähmiýetli teklip, ählimumy dolandyryş başlangyjy bilen çykyş etdi. Bu pikir Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň arhitekturasyny mundan beýlägem kämilleşdirmek, bu gatnaşyklary deň hukuklyk, adalatlyk we özara hormat goýmak ýöreligleri esasynda bilelikde dolandyrmak babatda konseptual garaýşlaryna gabat gelýär. Biz bu başlangyjy gollaýar hemde Xitayly kärdeşlerimiz bilen ony iş ýüzünde durmuşa geçirmek boýunça işlemäge taýýardygymyzy beýan edýäris. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň halkara we sebit turnuklylygyny puhtalandyrmak, döwletara gatnaşyklarynyň we çylsyrymly meseleleri çözmegiň büniýady hökmünde siýasy diplomatik dialog üçin şertleri döretmek boýunça çemeleşmeler gollaýar. Şunun bilen bağlılykda guramanyň Türkmenistanyň daşary siýasat ornuny, biziň bir taraplygymyzda, halkara başlangyçlarymyzda hemişe oňyn garaýanlygyny nytamak. Häzirki wagtda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletleriň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň bir taraplygy barada kararnamalarynyň, şeýle-de ýurdumyz tarapyndan teklip edilen Birleşen Milletler Guramasynyň bir näçe beýlik sözgütleriniň awtordaşy bolup çykyş edendiklerini we gollanlyklaryny bellemek ýerlikli bolar. Bugün tarihi wakanyň şu ýylyň 12-nji dekabryny belenejek Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygynyň öňü syratyny bu arada aýratyn minnetdarlyk bilen aýdýaryn. Biz Aşgabatda geçiriljek dawralarda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletleriň ählisiniň ýokary derejeli wekiliýetlerini görmäge saat bolar diýip hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Döwlet başçylarymyz ykdysady ulgamyň Türkmenistan bilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň kesgitleýiji ogry bolup durýanlygyny, ulug logistika, kommunikasiýa, energetika, söwda ulgamlaryny fenaga taýdan ýakynlaşmagy iler tutulýan ogrylaryň hataryny görýändigini belledi. Ägir uly serişde büniýady, geografik taýdan ýerleşmegiň artykmaçlyklary, fenagatyň we infrastrukturanyň çalt tepkinleri bilen ösmegi, özara hyzmatdaşlygyň toplanan tejribesi, bulan ählisi ykdysat taýdan ýakynlaşmagy we bilelikde ösmäge, bar bolan mümkinçilikleri durmuşa geçirmäge, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň giňişliginde we Türkmenistanyň çäginde kontinental, geljekde bolsa ählimumy ähmiýetli iri ykdysady merkezleri döretmäge ýardam berýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde Türkmenistanyň we Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň hyzmatdaşlygynyň dürli formatlarynyň hemde nusgalarynyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň üstüni ýetirmäge, baýlaşdyrmaga, hyzmatdaşlygy uzak möhletli we özara bähbetli esasda giňeltmäge, şeýle-de ýer sebit we halkara tassamalarını meýilleşdirmek hemde durmuşa geçirmek üçin şertleri döretmäge ukyplydygyny berk ynanmylyrdy. Hormatly prezidentimiz ulug uruny aýratyn belledi. Häzirki wagtda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy ýurtlarynyň hemde Türkmenistanyň esasy merkezleri bolup biljek Günnogor, Günmatar we Demirgazyk, Günorta ogrular boýunça logistika magistrallaryny ýola goýmak üçin anyk mümkinçilikler bar diýip hataplaýar. Tagallalaryň we mümkinçilikleriň birleşdirilmegi, siýasy diplomatik hemde ykdysady serişdeleriň herekete getirilmegi diňe bir hyzmatdaşlygyň ösüşine hil taýdan täze tapgyry alamatlandyrmaz. Munyň özi ýeri we okkulny ösýän ykdysady zowlaklary, Aziýa, Ýugoslawman sebitini, Merkez we Günorta Aziýany, Russiýany, Orta we ýakyn Günnogory öz içine alýan hemde Ýugoslawmandan Baltika deňizine çen uzaýan bitewi geýaksady giňişligi kemale getirmek üçin şertleri döretmäge ukyply bolar diýip
döwlet başdanmyzy aýtdy. We şoň bilen baglanykda Türkmenistanyň we Sanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň gatnaşmagyna has ýakyn özara hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagynyň, Türkmenistanyň we Sanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň obyektiv artykmasyklaryny, özara bähbitlerini we ähli-mumy geýek ykdysadyýety üstünlikli goşulmagyny nazara almak bilen ulug strategiýalarynyň utgaşdyrylmagynyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Şunda hormatly prezidentimiz Hadar üstü we Hadar ýaky ulug ugurlaryny aýratyn bellidi. Biz gurama hökmünde Sanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň we Türkmenistanyň bu ugurda bähbitleriniň gabat gelýändiginden hemde özara laýyk gelmegiň ýokary derejesine eýdiginden ugralýar. Olary iş ýüzünde durmuşa geçirmek biziň umumy wezipämiz diýip hasaplaýaryn. Hadar ulug geselgelerine biziň ykdysady we önümçilik mümkinçiliklerimiziň netijeligini düýüpli korlandyrmak, dünýä bazarlaryna dolu derejede çykmak, Ewraziýa ykdysady giňişligine uzak möhletli we güýçli ornamazy potolandyrmak üçin anyk mümkinçilik hökmünde garaýar. Hadar deňizine ýük daşamalary üçin amatly syýasy hukuk gurşawyny döretmek möhüm ugur bolup durýar. Munyň özi Sanhay hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletleriň Hadar deňizinde söwda we ykdysady işlerine gatnaşmaklary üçin gowy mümkinçilikleri açýar diýip döwlet başdanmagy sözüni dowam etdi. Hormatly prezidentimiz ýakynda Türkmenistanyna geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny amatly we gysa ugry hökmünde Hadar deňiziniň ähmiýetiniň ara alynıp maslahatlaşylandygyny we Sanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agda bir näçe döwletleriň bu forumy iň ýokary derejede gatnaşandygyny aýdyp, muň üçin olara ýene-de bir gezek tüýsürekden minnetdarlygyny beýan etdi. Hemde bu temanyň gatnaşyklaryň şu formatyna da dowam ettiriljekdigine ynam bildirdi. Şoň bilen baglanykda döwlet başdanmyz Türkmen Masyh halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini ünsü çekip, ýurdumyzyň büýük köpürli we kuwatly terminalyň Sanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň bähbitlerine ulanylmagy baradaky dialoga taýardygyny aýtdy. Deňiz üstü ýük daşamalary barada aýdylanyna biziň pikirimizçe gäm gurulşy ulgamyna hyzmatdaşlygyň ýola goýulmagy ýerlikli bolardy. Sanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň ýurtlarynyň köpüsiniň bu ugurda uly mümkinçilik kuwatlyklary we baý tejribesi bar. Türkmenistan milli gäm gurulşyk puwdagyny ýyşen ötürýär we bu ugurda hyzmatdaşlyk özara bähbitleri getirer diýip hasaplaýaryn. Merkezi Aziýada we goňşy döwletlerde döwrewap köp sahaly demir ýol we awtomobil ulamlarynyň döredilmegine aýratyn ähmiýet berýäris. Ýurdumyz hyzmatdaşlar bilen bilelikde Owganystana demir ýollaryny gurmak başlangyjyny öňe sürdi. Şeýle-de başga da giň mösürli başlangyçlarymyz bar. Demir ýol we awtomobil ulaglary bilen ýük daşamak ulgamyny uzak möhletli hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin anyk mümkinçilikleri görýäris we öz tekliplerimizi tanıştyrmaga taýardyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başdanmyz ara gatnaşyk we kommunikasiýalar ulgamyna Türkmenistanyň häzirki wagtda Sanhay hyzmatdaşlyk guramasyny agda döwletleriň bir näçesi bilen hyzmatdaşlykda Owganystanyň üstü bilen Pakistany optik üzümli ara gatnaşyk ulgamyny çekmek boýunça ýeri tassamalary durmuşa geçirýändigini belläp, gurama täze giň mösürli tassamalaryň geografiýasyny giňeltmäge we kuwatyny artdyrmaga ýyşen gatnaşmagy teklip etdi. Energetika ulgamyna has ýakyn hyzmatdaşlyk uguryna çykyş edýäris. Türkmenistan Sanhay hyzmatdaşlyk guramasy döwletlerine tebii gazy iýermek mösürlerini artdyrmaga taýardyr. Biz şeýle-de häzirki wagtda elektroenergetika aýratyn üns berýäris. Elektroenergiýany iýermek, onuň mösürlerini giňeltmek ýaly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin açykdyr. Umuman elektroenergetika puwdagyny Sanhay hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri hökmünde garaýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. We Senat kooperasiýasyny tagallalary birleşdirmek üçin ýene-de bir ugurlaryň biri hökmünde bellidi. Ýurtlarymyzyň okully ykdysady ösüşi, täze senat kärhanalarynyň barha artýan sany, önürleyen haritlaryň we hyzmatlaryň görnüşleriniň giňeldilmegi bularyň ählisi ykdysady hyzmatdaşlygymyzda öz beýanyny tapmalylar. We şonuň bilen baglanykda biz senat kooperasiýasy strategiýasyna gatnaşmaga taýardyr diýip döwlet başdanmyny aýtdy. Men öz kysmyň başynda insanperwer ulgamyny aglap geçdim. Taryhy tejribe, gymmatlyklaryň ýakynlygy, öz bolşly däp desturlary ıgrarlyk, tüýsürekden hoşniýetli goňşulyk we birek-birege hormat goýmak biziň hyzmatdaşlygymyzyň binýadydyr. Aýagy saklayan we artdyrýan umumy baýlygymyzdyr. Şoňa görä-de ýurtlarymyzyň arasyndaky insanperwer hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi, medeni, ilm, bilim we durmuş ulgamynyňky beýleki gatnaşyklaryň puwtalandyrylmagy hemise aýratyn ähmiýete eýe bolar. Biz gatnaşyklaryň zerurdygyna we ähmiýetlidigine berk inanýarys. Şonky ýokary döwlet derejesindäki duşsuga Türkmenistan Sanhay hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygyny ösdürmekde möhüm ädim hökmüne garaýar.
Türkmenistan umumy bäxwitlerin hatiratyna bilelikdäki mümkinçilikleri durmuşa geçirmäge, dostlugy, hoş niyetli goňşuçylygy we ynanşmagy putolandyrmagy ıgrarlydyr diýip döwlet başdanmazy sözüni jemledi. We şu möhüm samite çakylyk üçin ýene bir gezek minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiziň çykyşy uly üns bilen dinlenildi. Ýokary derejedäki maslahatyň ahyryna Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping hormatly prezidentimize çakylygy kabul edip gelenligi üçin özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Hemde giň many mazmunly çykyşynyň ýokary derejedäki ähmiýetini belledi. Hormatly prezidentimiziň Hytaý Halk Respublikasyna iş sapary dowam edýär.